Türkmenbaşynyň Newit gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň işiniň indi 6 aýdan gowrak wagt bäri durdulandygyny Adatlyk radiosynyň Balkan welaýatyndaky habarçylarynyň biri habar berýär. Zawodyň 500 töwereg işçisi aýlyksyz zähmet diň jalşyna uğradylypdyr. Zawodda daşary döwletleriň maýa goýmagy netijesinde kapital remont işleri geçirilmese Türkmenistanda döwlet enjamlary satyn almaga maliýet erişdesi ýok. Şol sebäpli zawodyň işi häzirlikçe towtudylypdyr diýip, howpsuzlyk aladalary sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy 9 sentýabrda gurrun berdi. Habarçy töleksiz zähmet diň jalşyna iwerilen işgärleriň ençemesine salgylanyp, häzirki wagt zawodda diňe 20 töweregi garawulyň we arasaçylyk işlerine gözegçilik edýän işgärleriň işleýändigini aýdyp şeýle diýdi. Bu işgärlere de oktyabr aýyndan töleksiz zähmet diň jalşyna uğradyljakdygyny aýdypdyrlar diýip habarçy bellidi. Türkmenistanyň Newit Gaz toplumynyň elektron gazetinde aýdylmagyna görä, bu toplum ýurduň Newit gaýtadan işleýän senatynyň öň başçysydyr we onda bugünkü gün ýurtdaky senat önümleriniň 4den 1 bölegi öndürilýär. Adatlyk radiosynyň toplumyň işiniň durdulandygy baradaky maglumatlary Türkmenbaşynyň Newit gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny tasdikletmek ýa-da inkar etdirmek boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Şeýle-de toplumyň işiniň doly ýa-da bölekligiň durdulandygyny hem anyklap bolmady. Ýöne bu maglumat prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bu toplumyň baş direktoryny wezipesinden boşadan we Amerikan kompaniýasynyň Türkmenbaşynyň Newit gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny döwrewaplaşdyrýandygy, şeýle-de Türkmenistanyň regionlarynda benzin gytçylygynyň dowam edýändigi baradaky maglumatlaryň ýygyanyna gawat geldi. 2 sentýabrda geçirilen iş maslahatynda Berdimuhammedow Ýadmyrat Muhammetmuradowy işde goýberen düýpli kemçilikler üçin Türkmenbaşydaky Newit gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň baş direktory wezipesinden boşatdy. Bu wezipe Türkmengaz döwlet konserniniň başlygynyň ornwasary Batyr Amanow bellenildi. Mundan odol iýulyň aýagynda Neytralny Türkmenistan gazeti düýbi New Yorkda yerleşen Westport Trading Europe Limited Amerikan kompaniýasynyň Türkmenbaşynyň Newit gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň durkuny täzelemek işlerine hem de toplumyň binýadynda täze deshalary gurmak işlerine gatnaşjakdygyny habar berdi.